Amin. Hajy Bäherken. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. La ya. Allahümme Rabbena atina fid dunya. Amin. Rahmet. Kabul. Tapın benden. La ilahe illa ente subhanek inni kuntu Ya la beda'ate fasıda gayde fasıda rusumatı fasıda bilen necat bir ya. Bi hurmeti seyyidina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Ela hak özün izhar et ya Allah. Hak pesendiye, hak talebi özün bizim vücudumuza döret ya Rabbi kerim. Ya Allahu enne Muhammeden ma huve ehluhu bi rahmetik. Olur artık. Başla. Yaradan ýeke bir Hudaýyň ady bilen Essalamu aleýkum hormatly ildeşler. Ben donum da. Musulman doganlar bilşimiz ýaly indi biz şu gün şeýle bir mübarek ýerde ýerleşip iki sany türkmen sähramyzyň belli ahunlary bilen şol sandan ine ahun Muhammetjan ahun Bäherke Ebu Elýas ady bilen ine internet sahypalarynda-da onuň weblagi zady bardyr bilýänsiňiz. Ine bu tarapdan Ahun Abdylla Ahun Merdany Mufti Abdylla ady bilen türkmen sährasynda ýörgünli zähmet çekip gezip ýörler. Ine bu gün birnäçe meseleler hakda ine munazara şeýle teşkil berdik. Belkem inşallah açyklanmaly gürrüňler şeýle delil bilen bir gowy adresler bilen ine subutlansyn. Taryh boýunça munazaralar dürli mazmunlarda, ylaýta-da ylmy, agydasy, ijtimaýy we beýleki mazmunlarda munazaralar bolup dur. Kuranda-da köp munazaralar agzalyp geçipdir. Şol sandan ine perişdeler özleri munazara edipdirler. Eblis Hudaýtagala bilen munazara edipdir. Şeýle-de Hezreti Ibrahim Nemrut bilen munazara edipdirler. Munazara mämulan taryhda, dinde, Kuranda bar zat. Ine munazara parsça manysyny agzasak, parsçalar jedal, jedelleşip, biri-birine sorag berip jogap almaklyk manyny açyklapdyr. Emma iňlis dilinde munazarany iki taraplaýyn ruderru gowy edip bir gürrüň edip, şeýle deliller bilen gowy öz aýtýan keplerini ýerine oturdyp-da iki tarapa düşündirmek bilen munazara aýdylýar, edilýär. Ine şoňa görä ine biz bu gün ýene minnetdarlyk bildirýäris Hajapullardan zähmet çekip gelipdirler. Bitin türkmen sähramyzda hökmän bir wideony gözläp tomaşa edip oturan adamlarymyz kändir. Belkem şu günki ine agzalyp goraljak meseleler belkem inşallah bitin diňleýji we tomaşaçy doganlarymyzyň tarapyndan özleri gazamet edip netije alsynlar. Ine men her zatdan ozal Hajakullardan haýyş etýärin bir bäş dagyga on dagygalykda öz özleri hakynda özüni tanytsyn şeýle-de ine alyp barýan ugurlarynda öz agydeti meselelerde ýa her ugurda ine özüni bir aýdamaga sözi bar bolsa açyklap bersin. Ilki bilen men maslahat bolsa ine Muhammetjan ahun Bäherkeden haýyş edýärin ine özüni şeýle bir dolurak suratda tanytsyn ylaýtada ine şu günki şeýle gelmek we näme mowzuk agtaryljak barada hem inşallah gürrüň bolsa aýdyp bersinler. Hajy ahun gullugyňyzda. Elbetde Hajy ahun Arkadan ejaza. Ejaza. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdu li walihi we salatu ala nebihi we ala alihi we ashabihi el muteeddebine bi edabih. Amma ba'd. Hormatly musulman doganlarym, Görüp durşuňyz ýaly, biz iki dogan, iki musulman dogan dini agydati meselelerde gürrüň etmeklik orta geldik. Bi jelese, bi mähfel, bi jelese beter erzişli jelese, elim gürrüňi bolup du, Hudaýyň ýanynda, pygamberiň ýanynda beter erzişi kändir. Mahsusen şu zamanada ki din garyp bolup du, natanyş bolup du. Milletimiz köplenç dinden, imandan, zeruriyat-y dinisini bilmän duran zamanynda biz şu dini şu milletiň arasynda gelip gürrüň etjek bolýas, merdim, merdimden çyl täfhim etjek bolýas. Azajyk bir indi şu taýda-da bir mowzugymyzy belli edeýli. Boljak gürrüň üç mowzuda boljak. Bir mowzu sema-i emwat, ýagny ölüler. Eşdýämi ähli gubur gabrystana zyýarata gidilýä Essalamu aleýkum ýa ählel gubur diýilýä Aýa şolaň şuury derki bamy eşdýämi biziň ähli sünnet hanefi mezhepde agydamyz şo babatda näjire Ýenede owliýalar orafalar pygambaryň özüni daşdan çagyryp bolýamy daşdan çagyrsak eşdýämi nidaýy gaýyp diýilýä Ondan soňra ýene bir gürrüň bar. Şu şu wagtlam agyrrak gürrüň, agyrrak mesele bolsa-da biz kitaplardan gören zadymyzy aýtjak. Mementagada meň şu bendeýi hagyryň bilen hem agyda ahunlardan-da muarrifi etjek. O-da pygamberiň ruhanyýeti hemme ýerde ba diýilýän gürrüň. We her an biziň ahwalymyzdan zadymyzdan habar ba diýilýän gürrüň. Öz serfen bidin meň nezeri şahsymda beýleki ussatlardan at tutarys, ussat Teňli ýanak, ussat Abidi ýalak, olar-da men bilen hem akyda diýip aýdaryn. Ondan soňra-da fukahalamyzdan, mufessirlerden şi mefhumy yşarat etýän kitaplardan-da getirip orta oklarys. Men mukaddemämi şada gutarýan. Salamat bol. Bäherke. Indi söz nobatyny ilkinji muarrifi etmek üçin Ahun Abdylla Ahun Merdani. Ýaňky ygtyýary mygtyýary. Mufti Abdylla söz sen bilen. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve kafa ve salatu ve selamu ala nebiyyihil Mustafa ve aminihi ala vahyis sema. Ve men bihadihim iqtada ve ala atharihim iqtafa minel mufassirine vel muhaddisine vel fukaha ila yevmil ceza. Amma ba'du. Sözüň gysgasy şon bir bu mukaddeme tefsili gürrüň öwde geljek. Bir öwünçäk boljak bähsiň hakynda bir az öz etigadymyzy aýtmak ýadymda bar. Hemmesinden öwünçäk şu gürrüň ki biz Hanefi mezhep. Inşallah her bir delili äkelsek-de Hanefi mezhebiň kitaplaryndan getirerdik. Şon Hanefi mezhep bir meýary ki hiç kim üstünde ihtilafy ýok. Iki farikde şuny kabul edýär. O-da Hanefi mezhep diýip gelip otyr ştada, men-de Hanefi mezhep diýip gelip otyr. Ýöne bir ýarym suwa tafahum aramyzda bar, şu suwa tafahum red etjek. Hudaý nekerde maksat bidä ki, men Muhammet jan ahun ýere sokaýyn ýa o Muhammet jan ahun gelip meni ýere soksun, mundan maksat şidä. Belki maksat şi ki, eger Hudaý nekerde men ýalňyş bolsam, men ştada toba edeýin. Eger Muhammet jan ahun ýalňyşýan bolsa, onuň özi bilýär, o-da özi toba etsin. Biz hak talap etdik, hak talap eden üçin geldik ştada. Birä şi ki biz Hanefi mezhep. We biz Hanefi mezhepden çykmaly däl. Biýa bir gürrüň. Indi Keramat-y Owliýaň hakyndaky bir mowzuý ki şoň üstünde behs boljak. Biziň şu etigadymyz bar, biziň akyda fiklagy kitaplarymyzda gelýär ki, Keramat-y Owliýa hak. Allama Taftazaýy-da Şerh Akaýydy ki biz hüjrede okutýak özümiz, şonda-da getiripdir. Keramatül Owliýaýy hakkun. Tamamy fykhy fykhy kitaplarda-da gelýär şi. We akyda kitaplarda gelýär. Keramat-y Owliýanyň haklygynda hiç bir dawamyz ýok. Emma aýa şu keramat sader bolýa, weliniň şonda ihtila şonda ihtiýary barmy ýa ýokmy? Şuň üstünde men ahun ikimiziň ihtilafymyz bar. Ahun diýýär suduryna diýýär öz şeýlemi ahun? Ýok. Şol özi sader bolmaklygyna diýýär öz ihtiýary bar diýýär. Halan muwasynda diýýär keramaty sader edip bilýäň diýýär. Şeýlemi ahun sen? Bak. Kast niýet edip bilýär. Ýa ýok indi kast ki her her kim edýär. Meselen sen otady bir Hop, hawa. Indi aýtjak bolýanym şi Bir Muhammet nazarymyz bar şonuň. Muhammet jan ahun behleken aýtşy keramaty owliýa. O da hak bilýär, men de hak bilýärin. Bu mowzu ittifagymyz. Emma mowzu ihtilafymyz şi ki men düşünişim elbetde. Muhammet jan ahun aýtýar ki halan mugasy Öz kasty eradasy bilen keramat zahyr edip bilýär diýýär. Biz aýtýak halal mugasynda öz kasty eradasy bilen keramat zahyr edip bilmeýär diýýär. Men düşünişim dogry dälmi Hazrat Jakub? Seň nazaryň şol hawa. Işte men açyklaryn. Hop bolýar-da. Birde indi birde ikilenji boljak bähs şi nedaýy gaýyp. Aýa biz daşdan Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemi çagyrsak, awliýaýy kiram çagyrsak, Ondan soňra başoňda Solahany çagyrsak, aýa, şolar eşidip-de biziň dadymyza ýetişýämi? Biziň muşkilimizi hal edip bilýämi? Biziň etigadymyz şi. Öwünçäge muň içinde özi sema amwat diýip-de bir gürrüň bar. Aýa öli eşidýämi, öli eşitmeýämi? Muň üstünde sahabaň zamanyndan ta şu wagta çenli ihtilaf bar. Hatda sahabalaryň öz arasynda bir guruh sahaba Hazreti Aişe razyýallahu taala anha diýýär bir öli eşidenok diýýär. We ýene gapdalynda bir ýarym sahabalar-da bar. Hazreti Omar razyýallahu anhu diýýär Kalyba Bedriň wakasyny getirýär. Ibn Omar razyýallahu anhu bir ýarym sahabalar eşitýär diýýär. Abdullah bir jelese. Hulasy kelam öz nazeriň feýlen aýt juzýatyna girersiň. Şi indi şi ihtilafy ki şo zaman kabul etýär. Şol zamanda şo zamanda şi ihtilaf barmyşdyk. Şi ihtilaf häzir-de bar we şi ihtilaf kyýamata deň boljak. Ýöne biz öz nazary şahsymyz şi ki öli eşitýär we öli ýöne fat gabyryň ýanynda eşitýär. Biziň etigadymyz şi ki öli daşdan eşidip bilmeýär. We şoňa görä-de öz delilimiz öwrekde aýdarsyk. Bir gürrüň. Indi baraky Daşdan çagyrmaklygyň gürrüňi. Hawa. Indi bar ýene bir gürrüň bar ki, aýa Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ýene Muhammed Tarahun aýtdy ki, biz ruhaniýeti Rasulullah diýdi, solaha diýdi, hemme ýerde bar diýip aýtdyň, şeýlemi? Ki ruhaniýeti beren özi hazir bolýar, nazir bolýar diýdiň, biziň amalymyza nazar diýdiň. Hatda weblagyň içine de işare e, näme biýanky Teňlahunyň saýtyna adres berdiň küştade bar ahy hä kim mola zat ýaňky Teňlahun taksirde. Dogrudyr. Sen aýtmadan hulasa öz nazeriňi aýt. Ýok aýtjak bolýanym şoňa garşy sen şoňa adres berdiňdä. We hatda bir ýarym bir ýarym ýeri şu wagt sen özüň mizan etdiler şoň kitabyňy getiripdirsiň. Bes siziň ikiňiziň akydaňyz birda şondan üçin men at çeksem kyn. Şuny aýtjak bolýan. Jozýatyna girersiň. Şuny aýtjak bolýan ki Şu etigat sende-de bar, Teňlahun taksirde-de bar, Ahmad ahun Gurbanpurda-da bar. Ondan soňra Muhammad Gurban Muhammad ahun. Ahmad ahun Gurbanpur nirde aýtdyka? Jozýatyna soňra girerse. Diýdimi? Aýtjak bolýan indi indi on bilen gürrüň etip otursak, indi bu wagt biz Ahmad ahun Gurbanpuryň şu akydasy bar ýok, muň hakynda gürrüň etmäge gerem ýok. Ýöne men şeý diýdiň-de, bar diýdiň-de. Meň şu etelaatym bar şuň hakynda. Özi bilen gürrüň edip inşallah gürrüň etmek bolsa özi bilen gürrüň edersik. Ýöne muň hakynda biziň ihtilafymyz ýok-da, Muramowymyň işimiz ýok. Ýöne şuny aýtjak bolýanym, eýne şu gürrüň. Ahmet ahun ýani kabul etýär biziňkini diýdiň, şeýlemi? Hawa, siziňkini kabul etýär. Aha, boldy. Hawa, şuny aýtjak bolýan. Hawa. Ki Ahmet ahun Gurbanpur siz bilen muwafyk. Hawa. Hawa, Abu Dikor siz bilen muwafyk. Ýa Hazar Nazar mümkin Olamaýy Garakçy, olam Olamaýy Garabulak siz bilen muwafyk. Ki Pygamber sallallahu aleyhi ve selleme Hazar Nazar diýip aýtýarlar. Aýa şyň indi wejheý şer'isi barmy ýokmy newde gürrüň boljak. Şeýlemi? Dogry. Biýa bir gürrüň. Bes şu etigatda ki sen şu wagt gelipdirsiň biz olar barha çagyrdyk munazara gelmediler we sen hewara ýani özüň şu bir şuny gowy bilipdirsiň we şu muşkili hal etjek bolup gelipdirsiň öwe gelipdirsiň biz senden gadyrdarlyk etýäk. Kitap araky şu muşkil şu Ha. Biýa bir gürrüň. Indi baraky bir ýarym şu tewessulyň ýaňky Nedaýy sema emwatyň içinde ýene bir gürrüňe tewessul diýen gürrüňi. Tewessul-la biziň ýanymyzda sabit bir zat. Ki tewessulyň gürrüňi-de eýne biziň fykhy kitaplarymyzda-da gelýär we biziň marahy etigady kitaplarymyzda-da gelýär. Tewessul diýen zat öwünçäk tewessul üçin beri öz ara özüň we ah Hudaýyň arasynda bir neferi ýagşy adamy ýa bir ýagşy salyh amaly we ýagşy salyh adamy ýa enbiýany owliýany Ol bir adamlary ki, owulýalygy sabyt üstünde dawa ýok, şony wasyt etýäň, ýa Allah, bi hormaty şu şeýh, bi hormaty şeýh Abdulkadyr Gilani, bi hormaty şeýh Bahaweddin Nakşbend, bi hormaty Juneýdi Bagdady, bi hormaty nemdenem, hulasa şu owulýalaryň atlaryny çekipdi, ýa Allah meň pylan dogamy kabul etmek, şuňa tawassul diýip aýdylýar, we şuňa biz gaýyl, we özüm-de şuny etýän, dogrusy. We tawassulyň üstünde gürrüň ýok. Indi aýa şu tawassul bilen Gelip-de Alladan gaýryny çagyrmak dogry diýmeklik näzire bu öwde gürrüň boljak inşallah. Ýöne bir baraky şu belli boldy ki, ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi Ebu Ylýas hazir nazir bilýär. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ilmi gaýyp sabyt etýärsiň ki Pygamber sallallahu her halda her bir zady bilýär. Şeýlemi şeýlemi? Ilmi gaýyby ataýy diýen. Hop, indi ataýy diýen, harat. Indi ilmi gaýyby ataýy ýa baraky näme-de bolsa, şony ha. Hop, şu zatlary sen sabyt edýäň we daşdan ölüň eşitmekligine Sen gaýyl, ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ýa Resulullah men dädim ýetiş diýseň, daşdan-da Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem eşitýär diýersiň we saňa ejabat etýär diýýäň. Şeýlemi? Hawa. Hop şu biziň hulasy. Ejabeti ejabet boljagy belli däl, ýöne bilýär diýen. Hulasy pes bilýän bolsa, bilýän bolsa, onda ilmi gaýby bar diýdiň bolýar. Şeýlemi? Ilmi gaýby wahbi diýen ataýy, Hudaý bildirýär diýen. Delile geler, hawa. Bolýar. Daşdan hem eşitýänligiň gürrüňde. Hop bolýar. Ýaňy sizem gabryň ýakynyndaky ýüzüni eşitýän, onuň hiç şeki ýokda. O başdaky ölüniň hakyny tapawutdyraýma, ölüniň ýakynynda, gabryň ýakynynda eşitýämi, eşitmeýämi, ýa ýa soň gabryň ýakynynda eşitýänliginde oňatda yhtilaf ýok. Hawa. Oň hiç gürrüň ýokda. Gabryň ýakynynda ýa soň sert derejede eşitýär. Emma daşdan pygamber eşitýämi, tapawutdyraý şonuň üstüne. O başdaky ölüniň üstüne-de gabryň ýakynyň. Bolar inşallah. Ezber başda mundan bolmaý. Hop indi aýdybermeli. Köp minnetdarlyk bildirýäris ynha özüňiz gysgaja suratda aýtjak köp sözleriňizi aýtdyňyz. Emma men bir näçe tabşyrgy berjek. Ýöne birje gürrüň galdy men ýaňy gyzyp barşymyzda aýtmaý ýatdan galdy. Işgali ýok muny kyn görmeseňiz. Şi biz bir zady delil tutunjak bolsak biz hanefi mezhep da biz başarsak mezhepden çykmaly. Eýni mezhep fukahaýy kiram näme diýipdir? Şondan çykmaly däl. Çünki hanefi mezhep-de hiç bir mowridi etigady we hiç bir mowridi fykhy, hiç mesele-i şer'i ýok, meger fukahaýy kiram rahimahumullah şuny wezahat bilen fykhy kitaplarda getiripdir. Bahr Raýyk ýanak, arzan bi huzury şuma ki, Bahr Raýyk ýanak, Fathul Kadir ýanak, Bedaýy Syna ýanak, Tatarhaniýe ýanak, Alemgiri ýanak, Raddul Muhtar ýanak, Fatawy Gazyhan ýanak, Fatawy Bazaziýe ýanak, şu kitaplarda şu gelipdir. Omy şoňa görä bolsak, inşallah Rahman biziň muşkilimiz hal boljak. Inşallah. Hop, men munazara iki taraplaýyn gürrüňle başlamazdan öňçe bir näçeden tabşyrygy berjek. Ilki bilen her gaýsyňyza 5 dagyga 5 dagyga wagt taýyn eder. Bardy-geldi bir mowzugy agzap barýarkaňyz 5 dagygada şony tökedip bilmeseňiz 6-7 dagyga çekse-de aýby ýok. Ýöne indiki bu tarapyň nobatynda ol 2 dagygany artykmajrak gepläp biler oň ýerine. Sagatlar deň gitmeli. Onsoň biri-biriňize töwhilli sözler, bihormatlyk gürrüňler asyl bolmasa gowy. Siz diňe delil bilen, mesal bilen şeýtde getirseňiz öz kepiňizi delil bilen düşündiriň, açyklaň. Onda bir wagt şahsyýetlerden at tutulsa, ol şahsyýetlere-de hiç güni töwhin etmek iki tarapyň-da haky ýok. Olar öz hormaty öz jaýynda. Siz ýaňky aýdyşymyz ýaly mowzuglaryňyzy öz deliliňiz bilen açyklaň. Emma Kurany Mejitde köp aýdylypdyr ýumşak sözli bolmak, gowy sözler aýtmak, şeýle ýeňil sözlerden ullanmak kän ýerde gelipdir. Ine men sözümi kän uzaklaşdyrjak däl-de, ýöne birje Kuranda batyl diýen Ýaňky edil suwuň ýüzündäki bir köpük ýaly bir zat diýýär. Köpük diýýär. Indi ol eger suw bolmasa, köpüň-de hiç bir mänisi ýok. Şoňa görä kä ýarym adamlar, köplenç ýönekeý adamlarymyz ýaňky diňe şu köpügi görýär-de, eteki akyp barýan suwdan hakykatdan habary ýok diýip aýdypdyr. Men ýaňy bir internetde bir azajyk bir munazara hökmünde bir itiraat etdim. Indi men sözümi uzaklaşdyrjak däl. Belkem, inşallah, bu günki ýerine ýetiriljek şeýle munazaraly gürrüňler bütin tomaşaçylarymyzyň ýüreginde oturyp-da, olar özi gazy bolup, gazawet edip, ine, sizleri, siziň üstüňizde soňra bäs etsinler. Häzirlikçe indi ilkinji nobany men kime bermekligimi öňki sapar-a bir haýs edip diýen ýaly bir zatdy, indi özüňiz nähiliräk ylalaşsaňyz aýdyberiň, ilkinji nobany kime bereýin? Maslahatym mustahap sagdan başla. Seň sagyň haýsy bolajagyndan başla. Hop. Maslahat majakmy? Başda hiç mesele ýok. Aha. Onda her näme-de bolsa köplenç adata görä-de ýaňky sagdan başlamak bir gaty gowy zat. Sag biziň däbimizde gaty bir manyly zat. Şoňa görä maslahat bolsa ine sag tarapdan başlaýaryn Hajy ahun Merdany. Ine bäş dagygalyk noba bilen ilkinji söz sen bilen. Biz Şeýh Ebu Ylýas bilen Muhammetjan ahun bilen takryban 2 ýyl bolandyr. Webragyň içinde bekdes ýazyşýak birek-birek bilen. O-da ýazýar, men-de ýazýan. Hulasa 2 ýyl, 2 ýyl ýarym soňra biz birek-biregiň öňünde oturyp garşy durup dikleşip duk. Ýöne şoň içinde olakan gürrüňimiz şidi. Ki aýa Alladan gaýryny, ki enbiýa bolsun, solaha bolsun, hulasa äýme mujtehidin bolsun, ol bir adamlary ki olaň dindarlygy, olaň weliligi sabit, şular çagyrsaň bolýarmy daşdan, ýa çagyrsaň bolmaýarmy, o şolar eşitýärmi, eşitmeýärmi, şuň hakynda biraz oklaşmaly. Indi biz Kurandan aýtjak bolsak ki Kuranda delail gaty kän. Hadysda aýtjak bolsak hadysda delail gaty kän. Ýöne biz özümiz şuny isleýärsik ki biziň çarçuwymyz mezhebi Hanefi bolsun. Mezhebi Hanefiden çykmaýly. Hanefi mezhepde näme gelipdir, şoňa görä bolaýly. Indi Durrul Muhtaryň şerhinde gelýär. Wa fi şuruhi Durrul Muhtar. Men şuny aýtjak bolýan, Allahdan gaýryny çagyrmak, Allahdan gaýryny çagyrmak daşdan sabit däl. Eger bir adam daşdan, Alladan gaýrydan ki pygamberler, enbiýalar, sulahalar hemmesi şuň içine girýär, şilary daşdan çagyrsa, şu etigat bilen ki şular eşitýär, we meniň dadyma ýetişýär, şu adamyň etigady fasid etigat. Şu adamda, şu adamda howf huruj az iman bar. Şu adam nauzubillah dinden çykýar. Şuň hakynda bir ýarym ybarat okujak ki daşdan çagyrmaklyk dogry däl we daşdan eşitmek öliň öliň daşdan pygambaryň daşdan eşitmegine sabyt däl şuň hakynda gürrüň etjek. Biziň fekih kitabymyzda gelýär we fi şuruhi durrul muhtar ellezî huwe umdetul hanefiyye fi hâzihil a'sar et-teşni'u we't-teşdîdu fîmâ ahdesehu'l âmm inde kabr Ahmedel Bedewi. Ki biziň Durrul Muhtar diýen bir ýarym Umdetul Hanefiýe bir ulakan kitaplarynyň biri Durrul Muhtar mutunyň biri. Şonda gelýär hewara şuny ýamanlaýar we teşdid etýär ki, ol ki umu awamun nas şuny wujuda getirip bildi ki, hajatlardan, hawajlarda gela ancak kimden talap etýärler? Ölülerden talap etýärler. Ve kâle sunullahu halbi Halebiyul Hanefi fi kitabihi lezî ellefehu fi'r-raddi alâ men iddia enne lil-evliya tasarrufatun fi hayatihim. Ki bir kitap ýazypdyr, ki şoň içinde şuny aýtjak bolýar ki, aýa öwliýa üçin tasarrufat öz diriliginde we ölenden soňra şulaň tasarrufaty barmy ýa ýokmy, şoň hakynda. Bir kitap ýazypdyr. We şonda diýýär, "Ve yustagâsu bihim fi'ş-şedâidi vel-beliyyât." Kynçylyklarda, hulasa baradaky musybatlarda şolara istigasa edilýär. We şolar bilen marahy möhüm-möhüm işler açylýar, çözülýär. Olaryň gabyrlaryna gelýärler. We yunadunhum fi kaza'i hawajihim öz hajatlarynyň kazasyny etmegiň üçin marahy olary çagyrýarlar. We şuňa delil tutýarlar ki, baba, şulardan keramat da, bularyň keramaty bar, biziňkini eşidýär. Şu kelam diýýär, hewara tefrit bar şunda diýýär, we ifrat bar, belki ebedi halaket bar, we hemişelik azap bar, we azabus sermedi lima fihi min rawaihiş şirk min rawa min rawaijiş şirk şirk şundan raýyj bolýar. We madatluhul kitabul azizul musaddak. We näme? Kuranyň we nususyň da baraky tersi gelýär. We Allam ibn Nuzeým Hanefi eger bir şeýte gadym bolsa ki bab ölü ölenden soňra da ölüleň matasarrafaty bar diýsek, şu aýa şu Hanefi mezhebe sygýamy? Ýok, şu Hanefi mezhebe sygmaýar. Allam ibn ibn Nuzeým Hanefi kim meşhur bi Ebu Hanefe Sani öz kitabynda aýtýar, in zanna in inne zanna In zanne innel meýýite ýetasarrafu fil umuri dunallahi taala we i'tikaduhu zalika kufrun diýýär. Ki eger güman etse bir şahs ki her aýny öli ölenden soňra da umurda tasarruf etýär, şu i'tikady kufr diýýär. Allam Babyny okyp ber, babyny Bab Ha, nazr lezi yaqulu amwat gelýär. Bahr Raýyk jildi sefi dibisinde heşte gelýär şi. Allama Alusi rahmetullahi aleyh aýtýar, "Wa minhum men yesbutu tasarruf." Bir ýarymla bar ki tasarrufi sabyt etýärler. Fi fi kuburihim kabyrlarynda lakinnahum mutafawituna fi hasbi tafawuti maratihim olaryň mertebeleri parh etişine görä o-da parh etýär diýip aýtýar. We agar şulardan biz delil sorasak we tulibu bid delil wagty delil talap etsek kalu sebete bil keşf keşf bilen şi belli boldy katalahumullah Allah taala olary öldürsin ma jehelehum olary näme zat jahil etdi we aksar iftirahim olaryň töhmetlerini köpeltdi we kullu zalika batylun la asla lehu şu hemmesi batyl o kitab kitabullahda we sünnetde hiç bir näme şoňa delili ýok. Şu Imam Rabbani hün okyp ber, Keramat Öwliýadan şunu sadece şunu okyp ber aşda. We Imam Rabbani rahmetullahi aleyh şada aýtýar ki, Imam Rabbani der mektuby 256 jildi 1 sefeyi 510 der mورد keramat Öwliýa we tasarrufat anha ba'd az merg minivised purside buden ke der nefehat minivised ke velayet cemi Öwliýa ba'd az murden selb mişevet meger çahar kesra bedanend ke murad az velayet tasarrufat we zuhur keramet daşte başend ne as ve ne asl velayet ke ibaret az qurb ilahi است جل سلطانه و نیز مراد از سلب سلب کست ظهور کرامت خواهد بود نه سلب اصل آن ظهور با آنکه این سخن کشفی است و در کشف مجال Bağlan kerdişi. İmam Rabbani näme diýýär? Şu aýdylan kebiki keramaty, öwliýa tasarrufaty we ölenden soňra näme şu diýýär? Insogan keşfi est diýýär. Bir keşfiň Keşfin gürrüňi we der keşf mejal hata besýar est. Ta ta çe diýde başat we çe fehmide. Diýen mundan. Başla aýnadan safeýe näçe ýaňky mektubat jildi näçe? Ha, jildi yek. Hawa. Safeýe ponsede. Ponsado. Hawa, de. Jildi yek. Mektuby dilsi penjaşiş. Ponsado de. Hawa. Safeýe ponsede de. Hawa. Jildi yek. Mektuby dilsi penjaşiş. Mektubunda dogrymy? Ponsede deh diýdiň şeýle? Safeýe ponsede. Aha boldy boldy tapdym. Tap, hawa boldy. 6 dagyga ýeter ýetmez boldy. Ine, Nyzamyň bäherki söz sen bilen. Jogap hökmünde. Hop. Agaý Merdani, şu jüre inşallah aramyş bilen alyp gidýäris gürrüňimizi. İnşallah. Sag bol. Men öňçe Agaý Merdaniň ýaňky aýdan gürrüňlerinden ýatdaş etdim bir sili zady, şoňa jogap berjek. Soň öz kitapdan delaýyllarymy aýdar. Agaý Merdani sen bir aýtdyň ýaňky gürrüňiň başynda, Biz diýdiň agideti we fekhi lahazdan kamilen hanefi mezhep bolmaly diýdiň. Ha. Agideti lahazdan ehli sünnet dört mezhep, dört mezhep agideti lahazdan muşterek däl meger. Hop. Bir agideti lahazdan maliki de bolsun, agideti bolandan soňra olardan da men senet getireýin. Işgal Biz bilen muşterek bolsun, näme işgali bar? Ha, ýöne bir ýarym Muşterek bir ýarym furu'i etegadi mesela mesail bar. Maturidi Maturidi bilen Maturidi bilen Eş'ariniň arasynda ihtilafat kän. Ihtilafaty juz'i o da. Ha, bu usul bu usulla şu usulla ihtilafymyz ýok. Şu etýän gürrüň edip duran gürrüňimiz şu usuly gürrüň şula. Hawa. Nedaýy gaýyp, Semaý emwat, şular hemmesi usuly gürrüň. Bularda aýymme erbeň arasynda gürrüň ýok, yhtilaf ýok. Hawa, olardan da men delil getirsem, Maliki Işgali ýok. mezhepden de getirsem bolýar. Şeýle? Akyda kitabyna hajatyň getirseň muşkil ýok-da. Ýöne wagty ki furuata girýärsiň, fykhy kitapdan delil getirjek bolýarsyň, hanefi mezhepden getir. Aý, ýolmy? Jan. Kepdeme diýjek bolýarmyň? Ýok, haýyş etýän. Arasynda meşweret bera, soňra. Bolýar. Meşweret bera. Ýok, men fakat bezahatdan şeýme. Sen-de bir bizabet ýatdaş etde goý. Biz hududan bir sagatdan arasynda bir teneffüs beräýli. Şonda sen şu ýatdaş edenleriňi aýt muňa. Agaý Merdaniýe aýda. Ýogsam beter şuluk bolmasyn. Hawa, şeýle inşallah. Agaý Merdani, ýaňky noktany bir eşara etdim ki, mesail agidetide biz usul-y etigatdatda Maliki mezhepde falan Imam Malik meselen falan diýipdir diýsem, o da maňa bolar. Hawa, biziň ähli sünnetimiziň içinde şo-da. Bir. Elbetde kitap Ondan sonra ýene kitap bir- etigadydan bolmaly. Ha? Etigady kitaplaryndan Hawa bolmaly. şary hadis bolsun, onuň fik kitabyndan bolsun, agideti meseläni fik kitapda gelen bolsun, näme murady bar? Hop. Ikilenji. Ýagny sen bir kitapdan ibaret okydyň. Ýetasarrafu fil umuri dunallahi taala. Ol etigat etse ki Hudaýdan Hudaý tasarruf etmeýär, oň weliň özi tasarruf etýär diýse, şirkiýat zat diýip sanady. Şeýlemi? Hop. Hemme zadyň mutasarrif, asyl ijady, her zady halk etýän, meş elim gymyldatýan, şularyň hemmesiniň ijady Hudaý biz. Ol bi-istiglal weli-de tasarruf etýär diýsek men getiren işdi. Weliler-de, hawa, ölenden soňra-da tasarrufaty dünýä bar diýip ybaratlar getiren, aý, olar merdut munda? Ýok. Bular-da bi-istiglal de. Asyl ijat Hudaý bilen, bu-da dunallahi taala bar şonda-da, ýaňky ybaratyňda. Ýagny şoň özi özi tasarruf etýär diýseň dogry däl. Mustagyl. Emma Hudaý tasarruf etýär diýýäň, emma wesile lahazyny tutsaň hiç murady ýok. Meň jogabym şuňa, şu muradyňa şi. Ondan soň bir mektubatdan getireniň. Mektubatdan getireniň bedanan Hop sen şu aýtýanyňa dirigin oky-da. Jan. Ýaňky Aha getirin, alan getirin. Alan getirin. Tasarrufu ba diýen ybaratlardan getirin. Öz menabimden getirin. Bedanan ki murad az velayet tasarrufat ve zuhur. Ýaňky mektubatdan okydyň-da. Ne asli velayet ki ibaret az qurbi velayet. Ve niz murad az selb selbe kesreti zuhuri keramat hahat bud. Kän sahir ýa zuhuri kesreti zuhuri keramat Kesreti selp bolýa. Ne selbe esli an zuhur diýýä. Ne selbe esli an zuhur. Hawa, zahyr bolsa-da bolar. Kollen bir mutlaga selb edenak bu ybaratda. Hawa. Oňa da jogabym şi. Indi Hop, oň yzyndaky näme diýýäň? Jan? Ba an ki in suhan keşfiýes diýipdir. Hop, keşfi bolsun. Oňam sen keşfi zat, bir zat iki keşf bolup dur. Fakat o keşfi zatda şahsyň özüniň hakynda şaýat delil bolmasyn, Aýat. çeber etme digranyň hakynda. Keşfiýat, kollen keşfiýatyň özi hemmesi merdutmy? Aýat sahi sahi Keşfiýat, ýokmy? keşfiýat iki mutabyga ba nusus-y fıkhymyz bolsa, kitap kutuby etigadymyz bolsa göz üstüne. Hop, Amma aýdan, keşfiýat iki mutaarryzy bolsa, o keşfiýatyň näme heýsiýeti bar? Indi ştada ýene bir nuktany aýdaýyn. Şu wagt gürrüň berip otyrka, men bu kitabyň aýdy ady otyrkam arasynda men ejaza bolsun, men soraýyn, bijaza şu kitap ýanymda bolsa sähfesini aýt diýip ştada tapyp goýaýyn. Sen-de şuny ýanyk tapda goýa, ýöne meň aýdan noktämi sen-de ýatdaş et. Hawa, ýatdaş et. Hawa, ýatdaş et-a. Yzyndan soňra maňa jogap ber-a. Ýöne mende bir zadyň däl sähfesini sorajak bolsaň sora men aýdaýyn şeýle ýene. Durup aýdaýyn. Hop. Indi. Sen tasarrufat ölenden soňra ýok diýýäň. Şu Fetawai Darul Ulumy Dýuwbend. Şeýlemi? Siz-de özüňiz Ulamaý Dýuwbende nisbet berýäňiz. Men şundan bir ybarat getireýin. Ştada ýazypdyr. Safi sised çahar şi jeldi penşiş. Ýazygly Safi sised o çarde. Başla. Bir wagt ýatdaş etjekde bolsaň. Fuýuzy Ewliýa Allah ba'd ez ba'd baqi mi başar. Sual, Nuhsede tasarrufat we fuýuz we berekat we enwar Ewliýa Allah pes ez wefat niz baqi mi başar ýa ba'd ez merg zahiri hatm mi gerden? Sual etýär. Jewap, Fuýuz we berekat işan ba'd ez merg niz baqi mi başar. Meselen, inki ez ziýaret we nezdiki be işan be zairin berekat Migerler. Yzyndan uzagrak gidip barýar. Yzlaryny okyp okaýan ýerde. We ber u niz durut we rahmeti ilahi mi baş. Zira çon owliýallah muridi rahmeti ilahi mi başan şahsi ki be ziyareti işan mi reved niz haseb meratib az an berekat mustefiz mi gerler. Amma inki işan tasarrufat mi tavanend ya ne ve çizi ihtiyar be işan dade şude ya ne der in murid aqide ra salim nigah daşten zarur est. Mutasarrif alem Mutasarrif alem Hudawend muteal bude ve ma Allah Teala vahdehu la şerike leh hiç kes tasarrufi nedaşte ve yek zerre bedun hukm bedun hukm u ve yek zerre bedun hukm u hareket kerde nemitavanet. Zerre yek zerre ve zerre bedun hukm u hareket nemitavanet ve her çera Hak Subhanahu ve Teala برای هر کسی که مقرر فرموده همان می شود برخلاف آن هیچ کاری انجام در خود در خدای او هیچ کس شریکش نیست و هیچ کسی هیچ نوع اختیاری ندارد. We de o taýda fuýuzat-y zady sabit diýdi ha, olardan, ähli guburdan. Ýöne äsli tasarruf etýän Hudaý diýip gepleýär. Emma şu kitap, emma şu kitap sema enwatyň hakynda, sema enwatyň hakynda şu taýda getiripdir, safheýe dwist aşşady pençde. Bir wagt ýatdaş etjek bolsaňyz. Ýedi dagy? Hop, hewa gürrüň uzaga çekjek onda. Bolýar, işgal ýok. Işgal ýok. Kamil etsin da. Kamil. 7 dagada bolsa, 7 daga beter fasyla ondan oňa geçdim diýär, basym işgal ýok. Boldy, 7 dagadan geçirmäýli. Bula 6 daga boldy, sen 6 dagada oturjak bolup ýene 7 boldy. Boldy. Indi Boldy, boldy. Boljak. Her 7 dagadan aýlanyp dursa gowy bolar. Hawa. Hop, ahun merdany. Bizde bir güje gürrüň ştada ba ştada bir ybaraty biz okydyk. Şo tada bir gürrüň Imam Rabbani aýtýa, yzyndan özi şoňa jogap berýä. Mektuba gulak as dikkat etseň. Ýaňky sähfe näçedi bagyşla? Ýaňky öz Funsat dehki özüň ýaňja okydyň ybaratyny. Hawa. Şoň yzynda ahyrky meň okyn ýerimiň ahyrky iki hatynda diýä, ba an ki in suhan keşfiýas diýä. Keşfi est diýýär. We der keşf mejal-i hata besiýar est diýýär. Şeýlemi? Mejal-i hata kän diýýär. Keşfde bolsa, keşfde hata kän. Bir zat diýýär ki, özi keşf bolupdy we keşfde de Imam Rabbani hata kän diýipdi. Hata kän zat bilen nädür etigat sabyt etmeli? Biziň gürrüňimiz etigady meseläniň üstünde. Şeýlemi, şeýlemi? Biz etigady mesele, nedaýy gaýyp, tasarrufy emwaty bu etigady mesele. Bir zat ki şonda hata kän bolupdy. Kän hata bolup duran zat bilen biz nädip girip etigat sabyt etmeli? Keşf bilen o-da. O taýda ki men ybarat okydym ýaňy, ybarat okydym Allame Halbi, Allame Halbi bir şahsyýeti ki Imam Allame Şami bilen hem hem dogry emişdik. Mutawaffaý 1120 hijri. Allame Şami bilen bir wagt geçen adam. O näme diýe? Şta tasarrufat fi ay hayat der hale hayat da tasarruflar yok. Ba'de memat da tasarruflar yok. Indi şu aýtýan zady ki gelip şu taýda diýipdir. Aý ýa şu özünden diýipdirmi? Ýa şu fikyh kitaplaryndan diýipdirmi? Biz Kur'an okaýamyzda Kur'anyň içinde Ha, Imam Razi rahmetullahi aleyh kul la amliku li nefsi darra ve la ve la nef'a diýip gelýär. Aý şoňa matäsinde Imam Razi aýtýar. Su e, safheye tefsiri kebir cildi 17 safheye 107 gelýär. Tefsiri kebir cildi 17 safheye 107 gelýär. Vel muradu enne inzalel azab azap indermeklik alel a'da düşmanlara ve izharun nusra lil evliya Owlýa üçin nusrat izhar etmeklik, la ýekdiru aleýhi ahadun illallah. Hiç kim şoňa gadyr däl. Nebi-de gadyr däl, weli-de gadyr däl, fakat Hudaý şoňa gadyr diýýär. Ýene Ymam Razy rahmetullahi aleýh yzynda aýtýar, başga tefsirde, ýagny başga ýerde aýtýar, Kul in adresini aýtdym, Tefsiri Kebir jeldi hifde sefhe sede heft. Ymam Razy Ýamaşgadan ýene jeldi side sefhe sede şes çarda aýtýar. Ymam Razy Kul inni la amliku lekum zarra we la raşadan. Aýaň ma tähtine getirýär. Wa ma'nal kelam ennel nafi' wed-dar wel-murşid wel-mugwi huwallahu taala we inne ahadan minel halki la kudrate aleýh. Nep bermäne, peýda bermäne hiç kim şoňa kader däl. Bu huda Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň hakynda Allah Taala Kuranyň içinde aýtýar. Kuranyň içinde Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtýar: "Kul eý pygam eý pygamber aýt La amliku li nefsi nef'a we la zarra illa ma şa'Allah. We lew kuntu a'lemul gayb lesteksertu minel hayr we ma messeniye su in ana illa nezir we beşirun li kawmin yu'minun. Ştada walahi Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem sarahaten özi aýtýar. Men sizlere nefede peýda nefede malik de, zerere de malik de diýär. Wagty ne nefe malik, ne zerere malik, tasarrufyň näme manasy bar ştada? Ki diriliň halatynda tasarruf etsin, ölenden soň tasarruf etsin. Ştada bir gürrüň bar. Ýene birje sorag Abu Ilyasdan bar. Bir howlugma sen. Birje sorag Abu Ilyasdan bar. Şu zadyň hakynda. Biz eger neda etsek, üç tane behs bar ştada neda, Ay peygamber elme gayb sabit etmeklik, hazır nazır bilmeklik, şu üçüsi lazım melzum da hemmesi, şeýlemi? Eger biz çagyrsak, pes bir hazır hazır zaty çagyrmaly bolýar. Şol adam maňa Meň halatym bilmeli bolýar, ta maňa ýetişmeli bolýar. Şeýlemi? Şu üç täne gürrüň de, şu üç gürrüň içinde bir sorag e, Muhammed Jan ahundan belhek behlek eden şi. Bir adam şu etikady ba ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem daşdan çaksan eşitýär diýär. Bir sorag şi ki Muhammed Jan ahun behlek indi öz wagtynda şoňa jogap berseň ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dirka elme gayb bilýärmişdikmi? Hazar nazarmyşdikmi? Şeýlemi? Şiň gürrüňi. Eger pygamber elme gyýyp bilýärmişdik, ýa hazar nazarmyşdyk, şuny wezahat et. Ýek. Oham şuňa bar ahy, eger sen şi, oham ölenden soňra da hazar nazar bolýan bolsa, alama gyýyp bolýan bolsa, haýsy delili gaty bilen şu hazar nazar alama gyýyp bolýar? Men wagtym bar dämi häzir? Ha. Hawlugma da Şaýdan kebine fykdan delil getirsin, ol aýtýan zadyny. Hop, şu wagt delil isläp durupdyr biz şony. Şu wagt indi şu aýtýan biziň etdi şey, bir etdaý etdi Şeyh Abu Abu Ilyas. Indi şoňa bar ahy bize fıkh Hanifde Hanefiden we ýene de bar ahy Kutub Agaidi Ehli Sünnetden bize delil getirsin. Ta ki bizde bar ahy Maglumatymyz ezafa bolsun. Hawa. Men näme wagt ezafa gelse berilen kemelde da. Hajahun 7 dagyga. Hop. Ýene dagaý merdani. Hawa. Ýaňky ponsedi dähi gözden mektubaty. Böyle. Banki insahani keşfis ve der keşf diýýäni haýsy sogana diýip dur? Porside budan ki der nefahat mi neviset ki velayete cemi ola ba'd az murdan salb mi şevet diýýäni ha. Oň nefahatyň gürrüňini aýdyp oty. Şoň aýtýany keşfi, meger çar kesra diýipdir ol, şoň aýtýany keşfi diý. Kollen salb bolar diýip kepleýär diýýär. Özi näme diýýär? Ne salbe asla an zuhur diýýär ebaratynda. Men şu jogaby müşahada etjek tamam boldy. Indi sen özüň ýene saňa ýetirazyň bolsa aýtsaň aýdarsyň. Emma ýaňky Dýubendi, siziň ulamalaryňyzdan şi, Fetawai Darul Ulumi Dýubendde sama enwaty ýakyndan nuktadan red edipdir. Biz häzir şu tasarrufa, tasarrufyň gürrüňini edeýli. Oňam sema ýa maşgadan soňra gir. Sema. Öňçä şuň bir gürrüň gutaryp tasarrufyň gürrüňini. Aý mergen şu üç mowzuň üstünden. Hop, gürrüňe işgal ýok. Işgal ýok. Men näme gepleýin, sen ýatdaş ediber. Bolýar. Hawa. Men Ýok, gürrüň çaşa diýjek bolýan-da. Işgal ýok. Sen ýatdaş et, men-de seňki ýaly. Her ýerden sen Nedaýy Gaýyby agzadyň. Düşdüňmi? Her gaýsyndan agzap otyň-da. Her sen aýdyp otyrkaň näme näzeň bolsa ýatdaş. Men-de sen aýdyp otyrkaň, saňa bir jogap bermeli bolsa, şu zady ýatdaş et diýen. Hop. Sema Allah ýaňky Darul Ulum Dýuben ştada sema dermode sema mowta mezheb muwakkaýyn hanefi saffi 285 Ýaňky şu jeldi panşişdi. Ştada jogap berýär. Jogap, Az inneke la tusmi'ul mauta we gaýrihi nusus-i adem-i sema'i mauta zahir est. Zira adem-i şenewandan mustalzim-i adem-i şeniden bude we gowly muhakkygyn ahnaf çenin est. Şeýdip gepleýär. Ştada red etýär. Ondan soňra Saffi sisedi şişdi. Ýene bir sema mautany agzaýar. Sual 885. Fetwa şoma resit. Bir neve sual etdi der cevap. Yani şunu aytjak bolýan ki sema mota gaýyl diýjek bolýan. Şu red edip du. Hawa. Şu şu sefede red edip du. Putada näme diýe? Ýene de. Fetwa şoma der cevap azmiye kemeyyet edra, edrak darar. Ee, ve az amedeni zair ba haber miyet. Bir, bir yerde diýipdir, meýetiň edraky bar. Amedeni zair ba haber bolýar diýipdir ve sema nedaret. Emma sema ýok diýdi, ýaňkyny kögetdim men. Pas in emr çenan agidi la ýenhelli mi? Bir sail soruýar, maňa diýýär bu kyn diýýär. Ki az daire fehmi men haric est. Meyyet az amedeni zair ba haber gerde ve idrak hem daşte baş emma neşnevet. Acep temaşay zira bidune diden ya şiniden idrak imkan nedaret. Pes murdegan çetor midanen? Cevap ne meriye? Der in murid men haman çizi ra neveştem ki Hazreti Ummul Müminin Ayşe fermude est. Çon be u goftan ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem der muride ehl galibi Bedir fermud ma entum bi esma minhum که شما بیشتر از مردگان شنونده نیستید حضرت عایشه فرمود که معنی این حدیث آن است که ما انتم به اعلم منهم یعنی این که شما بیشتر از ایشان نمیدونید و مقصود آن بود که اموات علم ندار علم دارن اما سما ندارن و اینکه چطور میتوان گفت که بدون شنیدن علم دارند مانند آن است که کرها علم و ادراک دارند اما نمیشنوند پس دنبال این قصه مروید Biz indi bəhs edip görmediği mesele را از alemi بیاموزید و بدانید که در قرآن شریف از سما موتا انکار گردیده لذا تأویل در حدیث شریف مناسب است خب indi şun et, ettifagan şun eteginde bir ibaret getiripdir Pavarigide. Munda nirden getirýär? Mergatdan. Ve ecabu hadal hadis bi ennehu mer. Ştada geliye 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 ve, ve ma ente bimusmin men fil kubur. Wallahu Teala yekulu ma ente ma ente bimusmin men fil kubur ve inneke la tusmi'ul muta. Aqul vel hadis el muttefak aleyh la yasihu. O tada o Hazreti Ayşe'nin kıyınniye la yasihu en yekune merduden la siyem ve la münafate beyne ve beynel Kur'an. Fe innel murat minel mevta. İnni iştadeki inneke la eştayna etecek bolyan. Fe innel murat minel mevta. O inneke la tusmul mevta bilen o tada red edip du. Minel mevta el kuffar. Bu tada kafirlik. Diril edip gören kafirleri menzur diye. Ve nefyu mensebun ala nefyin nef'i. Olary peýda berip bilmersiň şu kafir gezip ýörenleri. Inneke la tusmul mewtany bu taýda bir nezerini Allame Ali Karyň nezerini bu taýda özi götürip dur. Jalip boldy. La ala mutlak sam mutlak sam red edip duranok bu diýe. Ke gowlihi taala summun bukmun umyun fehum la yaqilun. Ew ala nefyil cewabil mutarattib ala sam. Şeýdip gepleýär. Inneke la tusmuan bir jüre tefsirini bu taýda getirip aýtdy. Hop. Boldy. Emma sema mowtan hakynda biz şer'i agaýdy ähli sünnet. Mahsusan awamdan çürde marifet diýen şu kitaby şer'i agaýdy ähli sünnet metni howzelerde tedris bolýar. E, şuň içinde şu tercüme bolupdyr. Bazarda ba sema mowtan e, şu bäslerini işaret ştada gelipdir. Ahun şu gürrüňlerden maksadyň näme şony aýtsaň ne wezahat etseň. Şu wagt şene daýy sema mota diýip aýdypdyň da şu sema mota o tada red etýär, bu tada sabit etýär. Şulardan sen aýtjak zadyň näme çykarjak bolýaň? Şony bize wezahat et. Aý Merdani. Sema mota gürrüňi ýok. Şuna şi aýtjak da şony. Böyle bäzi men ihtilafy nezerle de diýe diýen raýy rajih biziňki nirede bolar? Bäzi indi şu kitapda ihtilafy nezer özi ihtilafy nezer ýaly kepläp otyr. Bir gözi açyklaýly. Sen sen özüň kabul etýäň dämi? Hawa bäzi ulamalar red edipdir. Olar bilen işimiz ýokdy. Biz merjuh görýäs ony. Şu jüri nezerle-de bardyr diýip aýtjak bolýar. Indi şu kitabyň özi özi ihtilaf nezer kepläp otyr. Emma biziň agydamyzy açyklajak bolýan. Düşdükmi? Hawa. Sen ýa men agyda men her nezer aýdaýyn şulaň üstünde. Muhteremany aýdyp otyryn sen gulak as. Ha gulak asýan. Hawa, fazla gulak as. Her ýerine etirazyň bolsa. Indi aýtjak bolýan, ýok, indi seň wagtyňy gutardy diýjek bolýan-da. Hawa. Ýok, şuny düşünjek boldum, kim men Manzuryň şu iki däne iki däne fetwa okydyň bize. Hawa. Şu iki däne fetwa okymakdan sen şuny men düşünen zadymy aýdaýyn-da. Hawa. Şuny düşündirjek bolduň gözde bu ulamaýy hany Diýobandyň öz aralarynda ihtilaf bar diýjek bolduň. Şeýlemi? Hawa, hawa. Ki bir birisi bir edeme sema gaýry bolupdy. Putada sema gar bolupdy. Hawa. Biz hem evvelini gürrüň başynda aýtdyk ki. Boldy. Hiç işgal ýok. Men men wagtynda näme şol äweren näme? Aý Merdan. Boldy. Özi birinji lehsi ştada oň wagtyny almakam. Şu jür arasynda sen meň kefime e şu entygadyň bolsa aýt. Fakat adres, haýsy kitap diýip sen sorajak bolsaň sora. Şu entygadyň maň gürrüňimiň arasynda jogap berjek ony goý öz wagtyňa. Bolýa bolýa. Men-de ýatdaşdy diýip, men näme edýän şo? Ýok, ýaňy wagt gutart diýenseň men başladym ha, ýogsa gaçmaşajak ýaly. Bolýa, aýdyň. Wagtym gutart diýipdir. Bolýa, bolýa. Sen 14 dagyga kepdediň şu wagt. Boldy. Ahun Merdani 11 dagyga. Hajy Merdani. Hop, indi Hajy Merdani wagtyň belledim. Gidelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ýaňky iki däne mutazat fetwa okydy bezahir. Şeýlemi? Ki bir fetwa okydy ahun sahyp ki sema mowtany red edipdi. Ýene bir fetwa okydy sema mowtany taýid edipdi. Biz ulama-i Diýobendiň arasynda sema mowtan hakynda haman güni ki sahabaň arasynda ihtilaf bardy. Ulama Diýobendiň arasynda ihtilaf bar. Molana Reşid Ahmed Ganguhi rahmetullahi aleyh, Molana Huseýn Huseýneli sahyp, Molana Gulamullah han sahyp we şulaň şagirtleri ademe sema mowta gaýyl. Molana Şeýhul Hind sahyp, Molana Keşmiri sahyp, Molana Nanutwi sahyp bular sema mowta gaýyl. Bu bir ihtilaf, bir bir akideti bir zat däl ki her kim sema mowta gaýyl bolsa, şo musulman, her kim sema mowta gaýyl bolmasa şo dinden çykýar. Bir etigadi mesele däl bu. Fa'lem enne meselete sima'al mevta ve ademihi minel mesail leti vaka'a fi vaka'a al-hilafu fihi beyne sahabe ridvanullahi aleyhim ecmaîn. Fehâzâ Abdullah ibn Ömer radıyallahu anhuma yethbutu sima'u lil mevta. Ve hâzâ ummul mu'minin Aişe Sıddıka radıyallahu anha tenfihi. Ve ila kullu malat kullun malat taifetun min ulema sahabe ve tabi'in. Bu ozaldan bir bir ba gürrüň ki mesaili ki şunda halaf bolupdyr. Sima mevta şoň biri sahabaň arasynda ihtilaf varmışdyk. Abdullah ibn Ömer Sema mowtan sabyt etýär, Ummul Mu'minin Aişe radiyallahu anha sema mowtan sema mowtan nef etýär. Hulasa şilaň her gaýsyna bir taýfa ýaz ulama we fukaha mujtehidin şoňa maýyl bolupdyrlar. Hanefiň öz içinden de men sahibi Fathul Kadir ki biz hidaýamyz hidaýa ders berýär. Hidaýaň şarahleriniň biri Allama Ibn Humam, adem sema gal. Allama Şamiň bir däne gowly gelýär Kitabul Kitabul Aýmani wal Ýeminde. Şoň içinde özi Şo ybaratyny bir zähmet oky şoýdan tapdyr. Oky şo ybaratyny. Hop, bir hawlugma hajahun. Özi şu wagt şu ibara bir ýarym ybaratda bar ki, şu ulamaýy ahnafyň özi, şuny çykaryp ber ahun. Sahibi Fathul Kadiriň özi şuňa gail, şuňa gail däk, öli eşitmeýär diýär. Ba wujudyn ki Hanefi bolupdy. We Allame Allame Şami rahmetullahi kitaby kitaby Kitabul Aýman Kitabul Aýmany bir mesele aýtýar, şundan ma ademe sema sabit bolýar. Bu bir mesele ihtilafy, bir etigady mesele de ki biz aýdaýlyk ki bir şu etigady mesele. Hop, indi biziň gürrüňimiz şunda bar. Biz bawujudyn ki ihtilaf bar, ýene biz sen bilen muttafik. Sen ne öli eşitýär diýen, men ne eşitýär diýen. Sen öli hem daşdan ýakyndan eşitýär diýen, men fakat daşdan eşitýär, daşdan eşitenok ýakyndan eşitýär diýen. Biziň ihtilafymyz semada da, biziň ihtilafymyz şunda ki öli sen daşdan ne eşitýär diýen, Men daşdan eşdenok diýen. Şu gürrüň. Bu bir mesele ihtilafy. Bir de bar ahy ýa ibaraty ki sen okyp berdiň biz ýaňky e, pansada dehe Imam Rabbaniňkini şu taýda bir gürrüňi aýtdy der mordi keramaty olýa we tasarrufanaha ba'de merk şoň hakynda gelip ahyrdy şu hemme gürrüň aýtdy gürrüň aýdandan soňra Ba an ke in suhan keşfiýest diýýär. Çon keramat bir e, keramat owliýaň özi bir zady. Çon Imam Rabbani rahmetullahi aýtýar bir ýerlerde bir ýerde aýtýar ki bir ýarym keramat bolýar, ýa suwara mesali zahir bolýar, şona tarafyň özi bilenok diýýär. Bir ýarym keramat jaýyz ki tarafyň özi öz keramatyny özi habary bolmasyn diýýär. Bu bir keşfi bir zat. Bula bir zady kewarahy şer'i bolsun, Şer'i bolsun, şuň bir Kuranda hadysda köki bolsun, ýok. Indi ýene birje gürrüň bar. Meň wagtym bir muňa ezafa goýsam, sorag et. Şu wagt tagryban 14 dagyga ýarym boldy. Ajahun 14 dagyga kepdedi. Indi sen ozal azrak kepdäpdiň, indi ýene üç-dört dagyga kepdäp şöyle. Hop, indi birje gürrüň bar. Asyl bir ýene bir wezahat bolmaly kanun şi. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdyr, El yeminu alel muddai El beýinetü lil mudda'i wal ýeminu ala men enkere. Bir adam iddia etýär, iddia etýän adam delil getirmeli. Ol bir adamyňky warahy mudda aleyhi bolupdy, o delil getirmeli. Şu wagt sen tasarrufy bar diýip aýtýaň, sen tasarrufy barlygyna sen delil getirmeli. Tasarrufy ýoklugyna men delil getirmeli. Bain wujud men ýene tasarrufy ýoklugyna kitaby fykhy doly men delil getirerin ki, ýöne ýöne fakat maňa şu şu zady aýdyp ber ki tasarrufyň sarahaten sarahaten Ölüň tasarrufy ba ba'del merk, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemkide bolsun, ýa owliýaňky bolsun, ölenden soň ol tasarrufy ba diýen gürrüňi fykyh kitapda maňa aýdyp ber. Men edafam ondan belen kem adam, muşkil ýok. Sen näme diýdiň ahun? Ahun bäherke. Şu ýanka bir ibarat häki. Bir ibarat okydyk ýadyňda barmy? Zadyň hakynda. Bismillahirrahmanirrahim. Ýene-de Awam iki inşallah CD-ni gözlejek. Şeragaýda ähli sünnet şunda sema'i mowta behesap gail bolman şre'yi rajihligine ştada bir ibaratlar gelipdir. Şony Hajy ahun başda bir Jan. Fakat mowzai ihtilafide ittifak edi gürrüň etme. Mowzai ihtilafide gürrüň. Ýok, indi biz eger jama şu ihtilafy gürrüň diýsek bir nöwi Ýok, şu sema mowta rajih şu diýsek bir gürrüň. Biz raýy rajihiň yzynda gezmeli. Raýy rajihi men nazarim şu diýdim boldy. Raýy rajih şu sema mowta biz gail. Kabul. Ihtilafy beýleki mantygamyzda beýleki kollan red etýänlerden çüri şuny bir muarefi etjek bolýar. Hiç işgal ýok ki. Sen onca refat ma'rifi Safi sadu çehel sede Ibaret Arabisini okyp durmaýyn. Wagty alýar. Bir hadisi getirýär, ştada riwaýat etýär pygambermizden. Wagty ki meyyit der kabr nehade şod ve yaran ve kesaneş bazgeşten der hali ki sedayı kubiden kefşayşan ra ber zemin mişeneved. Şo öli öli daşardaky gelip göreliň kewşiniň sesini eşitýär diýär. Du ferişte siyah ve çeşm kebut benez miayen benez u miayen ki nami yeki munker ve nami digeri nekir است. پس میت را می نشانند و به او میگویند پروردگارت کیست؟ اگر مؤمن باشد گوید پروردگارم الله است. Hop. Pes şöyle ölü, ölü ki ştada canı çıkıp gitti, kavra varanda şöyle şuur derki olmalı ferişteleri de geliyor. Hatta daşarıdakinin zehnini eşliyor diye. Indi men özüme bir cay sual. Bärde awamyň zehninde de bir cay sual bardyr. Şu ölüler hemişe şu cüre şuur derki barmyka biz baramyzda? Hemişe barmyka? Olam şolar wagty pujiýandan sonra, dargandan sonra fersude bolupdyr, dargapdyr. Aslan zerre zerre kum bolupdyr. Şuna, şuna näjire şonuň da derki barmyka? Azaby kabirde hak diýilýär, şuň içinde bar. Azaby kabirde hak. Şola daimi kıyamete çenli de azap çekýärler, azap çekmeli. E, rahat da cenneti görýärler de cennetde e, rahatyň tasawwury behişti zady görüp ýatjak. Wagan şu tarap duran zat näjirip derki bolmaly? Şu getirýär. صفحه 147 انسان روحی دارد که به وسیله آن کار میکند و حرکت میکند و این امور از آثار جریان خون در رگ‌هاست و در موقع مرگ میت همین روح را از دست میدهد و نیز حیاتی مدرک دارد یعنی روحی bir درک etýän bir haýaty bar diýe که با آن درد و شادی را حس میکند و همین روح مدرک است که شخص خوابیده و مست و بیهوش فاقد آن میشود Uklap ýatan şu ruhy ki derk etýär şondan aýrylýar. Nefsi natygaty behesap tasarrufatçy şondan aýrylýar. Hatta Allahu yeteveffel enfusa hine mevtiha velleti lem temut fi menamiha bir aýa bar. Hudaý Teala diýe ölüleri janlaryny kollen wefat edip alýar hemşinan ki uklap ýatanda bir ölü ýalak şonda bir wefat etdirýän diýe. Indi leza vakti ki meyyet der kabr nehade mişevet hemin hayatı idrakiydi ba diye ve mutenaim ve mutelaim mi Şonda bir asary behesap hareket de yok. Şonda idraki şonda ba diye. Manında kesi ki خوابیده و میبیند روح و hareketi heyvani ki muhtaç be qaza ve havas be u baz nemiگرد بجور ruhu yok فعلا و میت عذاب و lezzet ve به آن روح idraki his mikon ne به vesile in ruh hareket. O zaman şon tamam zerratı da biliyemi. Sonra bir hadis var. Peygamberimiz aydıptır. Enbiyanın kollen cesedi de salim galiya. Hatta namaz da okuya diye. Siz de kabul etýändirdiňiz ba. Şeýlemi? Emme awamyň diýe kulli beden dargany bilen sutun faqaratyň ahyrynda ajbu zenep diýen bir tüm kişijek şoň içinde zurriye diýen bir zat ba. Şu bir hiç ve tecziye bolmaýar. O zaman bazı men kitaplarda gördüm ştada. Bazı indi şu kitapta geliyor tamam zerratı. Ha madam ki zindagi pes az مرگ بسیار متفاوت با زندگی نوز پس معنی ندار که خداوند در اجزا و ذرات میت یک نوع hayatı خاصی قرار ده تا که آن جز عذاب یا سرور را درک کنه tamam zerratlarda azap çıkıp yatan bolsa bolamaly derk etýän bolsa bolmaly. Hacı ahun sen ara düşme diýen ýöne düşmeli bolýar. Sen şu aç aýdyp duran gürrüň hiç gaýda sema mowta repti ýok. Ilmi gaýba-da rabty ýok. Şu ugrunda tertime zat ýok. Ýok. Aý Mergen, men Şu zatdan ýüzünden kepläp adam. Eger bar ahy şu Ýüzünden nezer berer. Ýatdaş et. Ýatdaş et. Men awamdan çüri beýleki fergalardan şu arasyny getirjek bolýan. Hop. Indi bäzi bir nezer de bar. Bir nezer de bar. Bir nezer de bar şu sema mutany açyklaýyn diýjek bolýan. Bir nezer de bar şu suture fegaratyň ahyrynda ajbu zenep diýip şu hiç beter elimde sabit etýär şuny. Danyşmentli şol şehitlerin harat beripdir şu sabyt. Şunda näme hikmet bolmaly ki şu dargamyýa? Şu kitapda Ta'dil-i Şeriat we Tarigat bir erfani adam Allame Muhammed Bagay Müderrisi Balikimeýin Farsi Ta'dil-i Şeriat we Tarigat. Şunda ibaret getirýär şu diýe azaby kabr e, şoňa şamil bolýar. Şu da hiç bir hiç feç dargamyýa diýip getirýän ybaraty bar şunda. Azabyň bäş saga ýarym boldy. Galanyny dike goýsaňyz. Bakalım. Jan. Şoňa jogap berin. Yo bir jelese men şony tapayyn. Ol ýaňky yslamda terjime etdi-de. Molla Mazahun men görüň men. Hop oňa geçer men mutagyn bagşlaň jaýyn nätdi. Oňa geçer geçer. Hop ýaňky ýaňky bolan gürrüň ki azaby gabyr sabat etjek bolýa. Bi biziň aslan bähsimize rabty ýokdy. Muhammet Jan ahun. Semai mowta. Başla. Ýok. O belki badygyny aýtjak bolýan. Hawa aýdyber. Başga bir gylyç metdi. Bizden jümeden aga. Bizden çirim aýdaňok diýjek bolýan. Da sen näme de bolsa. Boldy boldy. Ha biz Ha kollen monkerlere jogap berjek. Bir adamy ki. Bol. Bol. Aýdy aýdy. Bir bir janibi gürrüň birini aýtjak bolsaň, ol gawrak şiki sen özüne bir jodagana bir CD bolsaň. Bu ýa ola bilen oturyp munazara etseň, o gawrak bolýar. Ýöne şu wagt işlerde ýene bir ýamaş. Başla. Siz meselen ihtilafy diýmek gowy däldigini aýtjak bolýan. Räýi rajihiň yzynda gezjek bolýan. Siz arasynda ihtilafy-da diýip agzajak bolýaňyz. Ihtilafy-da men okyp berýän saňa ştada. Biziň ihtilaf bardyr men-de bilýän. Biziň fekih Räýi rajihi aýdaýyn. Biziň ulamalarymyzdan Şondan defa etjek bolýan. Biziň Hawa. Şu rajih gowuly bir terjih bermeli. Kim terjih bermeli şony? Kim terjih beripdir şony? Aha, oňa on delil getir. Mut'a sen şu wagt rajih diýeňde, şony murajjih kim? Ştada. Tamam. Kim şuny terjih beripdir? Hiç terjihi ýok. Ha, de, ha. Biz Semal Muta gaýyl. Biz Semal Muta gatyl, gaýyl. Ýöne bar ahy baý. Agaýyt kitaplarymyzda ne ha şu kitapda berse terjimede şu dewisende getiripdir. Agaýyt kitaplarda getiripdir, şu hadisi getiripdir. Şondan süreyim. Hawa. Hawa. Bular öz muasir. Hawa. Sen gadymy we de ine Allama Şami rahmetullahi aleyh metnun fi Semal Meyit red etýär. We fi muhalifeti bil Kur'an. Ýene baýyn wujud bil Allama Şami bilen muwafykdy dä şu hakda. Hawa. Ýöne şuny aýtjak bolýak, biziň fukahalarymyzyň arasynda ihtilaf bar. Bawujudin ki men sema'i mowtany indel kabr gail, emma şu meň gailligime Allama Şami gail däl, Sahyby Fathul Kadir gail däl. Düşünýäňmi? Birje gürrüň bar indi. Oňa Allama Molla Ali Kary jogap berýär. Inşallah şu gürrüňleri men weblagymda soňra aýdaryn. Soňra aýdaga, muşkil ýok. Indi seň aýtýan gürrüňiňe biz ihtilafymyz ýok. Hawa. Seň şu aýtýan gürrüňiňe ki, meselem marahy şu zerre-zerre bolýar, şolaň azap bolýar, azap jismi-de bolýar, şular azap ýetýär, bulaň hiç haýsynda biziň hiç bir dawamyz ýok. Hawa. Azaby gabrda hak, hiç muşkil ýok. Her fyrga ki barahy azaby gabry kabul etmeýär, biz şony gomrah bilýäk. Hawa. Her kim barahy teşeddüt edýär sema mowtaň hakynda, onda biz barahy birmejik kejro bilýäk. Biz öz etigadymyz. Şony bir zady ki, Sahabaň zamanyndan bäri ihtilaf. Indi gelip biz bada hezar çarsa sal Hazreti Aişe we Hazreti Ibn Omardan da kerrek bilýän bolduk biz. Şeýlemi? Hawa, aýdyp hawa. Terjih bilen şu meselede kim şu mysala? Indi bir ýene gürrüň bar, sen iştade sen aýtýaň ki, biz diýek gola rajihiň yzynda bolmaly diýip aýtýaň. Siz maňa şun şun muşakkas ediň ki, iştade kim terjih beripdir şuny? Haýsy bir fakih, haýsy bir ashaba terjihden kim terjih beripdir ki, sema mota bar adem sema mota rajihrek diýip? Hiç kim terjih beren adam ýok. Sen baba sen maňa kök edip ber. Biýa bir gürrüň ýazga goý. Indi Allama Şamyň gürrüňini bir matlap getirýär şa. Matlabun fi simal meýitil kelam. Wa ammal kelam felyenel maksudu minhu al ifham wal mawtu yunafihi wa la yaruddu ma fi sahih min qawli li ahli al qalib badr hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqan faqala Umar atukallimul meýit ya Rasulullah Matlap simal meýit hakynda ki maksud şundan şu ki ölä çüdürmeklik Kişi bu murafaty bar sema mowta bilen. Wala wala yaraddu ma fi biyadihi ma antum bi asma minha sahih min qawli li ahli qalib. Şol ahli qalibe Hazreti Omar aýtdy. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy, "Hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum hakka?" Aýa siz. Rabbyňyzyň eden wadasyny hak tapdyňyzmy? Fekale Omar, Hazreti Omar aýtdy, Etukellimul meýit ýa Resulallah, ölüň öli bilen gepleýäňmi ýa Resulallah diýip aýtdy. Kale aleyhissalatu wellezî nefsî biyedihi. Kasam bolsun ol bir zata ki meniň janym onuň elinde, ma entum bi esma min haula. Siz olardan ma eşitgüjräk däldirsiňiz diýýär. Ew minhum ýa olardan. Fakat ejab anhul meşaýyh bi ennehu gaýru sabitin. Şi gaýra sabit diýýär meşaýyh şuny. Ýagny min jihetil ma'na we zalike li enne Aişete raddethu bi kowli taala we ma ente ente bi musmin men fil kubur. Inneke la tusmiul mowta diýen goly bilen diýýär. Ştada näme? Ýagny Allama Şami gelip-de ademe sema terjih berýär. Biz muňa gaýyl däl. Biz biz muny dawamyz ýok.